Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe hormatly prezidentimizin ýol başçylygyna türkmen halkynyň 5000 ýyllyk taryhyny, olaryň şahsiýetlerini, döreden döwletlerini öwrenmeklik üçin uly mümkinçilikler döredilýär. Şuň kowunda ýaşlarymyzy watanymyzyň taryhynyň has inçe sirlerini öwredip olaryň milli ruhda terbiýelenmek üçin uly aladalar edilýär. Şahsiýet meselesine aýratyn uly garaýyş bilen çemeleşýän hormatly prezidentimiziň her bir eserlerini hem taryh şahsiýetlerimizin edebiýatda, taryhda iz goýan beýik alymlarymyzyň işlerini öwrenmek, olaryň taryhdaky ornuny halkymyzyň arasynda, alaýtada ýaşlarymyzyň arasynda wagt nesihat etmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Hemmemize belli bolýaly, türkmen taryhyny ençeme türkmen döwletleri esaslandyrılan şolaryň ilkleriniň biri hem Göktürkmenler döwletinden soň esaslandyrılan Garahaly Türkmen döwletidir. Ine şu Garahaly Türkmen döwleti döwründe türkmen diliniň edebiýaty, sunaty, medeniýeti bilen baglanşykly ençeme eserler ýazylýar. Bu döwre degişli eserleri esasan şular diýip agdamak mümkin. Bu döwürde Mahmud Kaşgarly'nin Divan Lugaty Türk, yani Türkiýe dilleriň divany atly eseri, Yusuf Has Hacip Balasaguly'nin Kutatgu Bilig atly eseri, Şeýle Hoja Ahmet Ýasawiňiň Hikmetler divany, Ahmet Ýugnakynyň Atabetül Hakaýyk, yani Hakykatlaryň Bosagas atly eserini, Şeýle ilkinji bolup türkmen diline terjime edilen Gurhany ýatlamak mümkin. Sebäbi bular şol bir wagtyň özünde ýa türkmen diliniň iň irki çeşmeleri hasaplanylýar. Türkmen dili bolsa özünün göz başyny Oğuz Handan alyp gaýdýan uly beýik dilleriň bir hasaplanylýar. Elbetde türkmen halkynyň taryhyny öwrenmek üçin onuň ýazarlarynyň şeýle hem şahsiýetler bilen birlikde alymlyk derejesini has aňyr ýany bilen ödeýän bir näçe işleriň ustady bolup ortağa çykan alymlarymyzyň işlerini, alymlarymyzyň şahsiýet mektebini öwrenmeklige uly gyzyklanma döredilýär. Ine şeýle şahsiýetlerimiziň biri hem ýagny 11-nji asyrda tutuş dünýäde özüniň beýik işleri bilen iz goýan türkmen halkynyň umuman aýdanynda Orta Ady halklaryna, türki halklaryň edebiýatyny, dilini, medeniýetini bir esere jemläp bilmegi başaran Mahmud Kaşgarlydyr. Mahmud Kaşgarly'nyň taryhy keşf bilen tanyş bolanynda ol özüniň bilesi geljiligi bilen dünýä ýüzündäki halklaryň arasynda türki dilliligi öwrenmek, wagt etmek manysyndaky alyp baran işleri dünýäde Kaşgarly'nyň uly bir derejelere ýetmegine, beýik alym bolup tanalmagyna aýratyn uly itergi beripdir. Balasagun şäherinde dünýä ýynýär. Sebäbi şol wagt Garahaly türkmen döwletiniň paýtagty ilki Balasagul bolýar, soň Kaşgar bolýar. Balasagul şol döwürde bir ilmiň hem medeniýetiň oje hökmüne hasaplanypdyr. Mahmud Kaşgarly hem ene şunun ýaly şeýle bir paýtagy şäherde öňe ösüp özüniň ilkinji ilim bilimini şol ýerlerde alyp kämelleşdirýär. Soň hem hasym çuňlaşdyrmak üçin arap ýurtlaryny ilim öwrenmäge diýär we arap dilini has çuň we kämil öwrenýär. Mundan soň Mahmud Kaşgary ýene öz ata watanyna gaýdyp gelip şol ýerlerde ähli türkmen taýpalaryny ýekeme aýlanyp gadim türkmen sözlerini, nakyllary, atalar sözüni, goşgulary ýygnap olaryň üstüne iş alyp barýar we Mahmud Kaşgarly 1074-nji ýylda özüniň şol Divan Lugaty Türk, ýani türki dilleriň divany atly eserini ýazyp gutarýar. Köp syýahat etdir günnogora. Şu syýahatda da esasan kartan ýüzüne de hem görse bolýar. Özü ýörüte karta ýasapdyr. Şu kartada Mahmud Kaşgarlyň kartasy dünýä belli boldy. Şäherlerin hemmesi dünýäli atlar getire ortasyra. Kenarlary, derýalary, dağlary, İskender'in divary, şotada çekilen, soňra Seyhun, Ceyhun, Haryazm ülkesi, Bukhara, Samarkand, Şaş, häzirki Daşkent. Garaz hemme şu häzirki şäherleriň köne atlary orta asyrlarda Kaşgarlyň kartasyny görüp bolýar. Esasan şu kartany düzmekde ol
9-njy asyrda ýaşan Hordad Begin, soň 10-njy asyrda ýaşan Ibn Hawkal'ın, İstahri'nin Yollar ve Yurtlar adlı kitaplarını okap, şoň içindäki maglumatlary alıp içine salypdyr, şo karta da salypdyr. Sebäbi doğrudan hem hudut alem 10-njy asyrda iň belli kitaplardan biri şonam öwrenip, şoň içindäki şäherleri, oglary hem san barada, hatta ýazma berin ahyrda 9 milyon ýylaty bardy diýip görýän. 130-dan owrak şäherler bardy. Ana şeýlelikde şol maglumatlar ol öz kartasyna siňdiripdir. Onu öwrenmek üçin dilen bilmeli. Arap dili, Fars dili, ana şu Arap dili ol gowulypdyr. Hatta Diwan-ı Lugat-ı Türk kitabyny şu görýänmi, özü şu kitaby Bagdatda ýazýar. Özüm başlangyjam 25-nji ýanwar 1072-nji ýyl. Gutoran wagty bolsa 10-njy fevral 1074-nji ýyl. Şeýlelikde ol şol kitaby ýazmakda şunça wagt sarp etipdir. Ol diňe Arap haliflaryň ýumuşyny bitirmän, hatta türkü dünýäsiniň hem taryhyny, geografiýasyny, dilini öwrenmäge mümkinçilik gazanypdyr. Sebäbi Bagdad ol merkezi şäheriň biridi. Ana şeýlelikde şu Bagdatda da Nizamiye Üniversitesiň hem şu taýda ýerleşen. Ana şu Nizamiye Üniversitesiňde de atly molumlar okudypdyrlar. Ana şu atly molumlar bilen hem ol söhbetdeş bolup şolaň bilimlerini, zatlaryny hem sorap, vaz edip jogaplaryny alyp şu öz işine hem getirýär. Doğrudanam sebäbi oň işine hemme ilmi pudo degişli maglumatlar bar. Ana şu maglumaty görýän Bagdad ol uly iterge beripdir. Ana şeýlelikde ol 1080-nji ýyldan soň Bagdatdan ol öz Kaşgar ülkesine gaýdýar. Ana şu taýda da şol Opal diýen ýerde owasyna medrese açýar. O medreseň bady Mahmudiye diýip at beripdiler. Ana şonu da 10 ýyl şonu ýolbaşçy bolýar medresesine. Hem okudýar. Oňa aýdýardylar Hedreti Molla ýa Hedreti Mavlana ýa da Hedreti Molla Şamsyddin diýip atyny berýärdiler. Doğrudan ol şoňa münasip Mahmud Kaşgarly'nyň Diwan-ı Lugat at-Türk, ýagny türki dilleriň diwany ýa-da türki dilleriň sözlügi diýip adlandyrylýan eseri türki halklarynyň medeniýetini, däp desturlaryny, gelip çykyşyny, etnografiýasyny, ýerleşişini öwrenmekde bahasyna ýetip bolmajak gymmatly çeşme hasaplanýar. Mahmud Kaşgarly'nyň ömrü hakynda, onuň durmuş hakyndaky maglumatlar gynansak da ýazyw çeşmelerinde juda az. Mahmud Kaşgarly'nyň ilmi işi hem ta 20-nji asyryň ortalaryna çelli ilm dünýäsine näweli bolupdyr. Emma muňa seretmezden şeýle bir türki dünýäsiniň taryhyny, medeniýetini öwrenmekde türkologiýa ilmini esaslandyrjy hökümde tanalýan Mahmud Kaşgarly'nyň bu ilmi işiniň ähmiýeti onuň ýazarynyň ömri hemde döredüjligi bilen ençem alymlaryň gyzyklanmagyna getiripdir. Diňe bir Orta Aziýaly alymlar däl, eýsem Rus alymlary, aýratynam Günbatary Ýewropanyň alymlary, türk alymlary Mahmud Kaşgarly'nyň döredüjligi bilen onuň ömri bilen gyzyklandypdyrlar. Aýratynam Prisak adly Amerikan alymy özüniň işlerinde Mahmud Kaşgarly'nyň ýaşlyk ýyllary, onuň ömrü bilen baglanşykly, terjime haly bilen baglanşykly maglumatlar getirýär. 2008-nji ýylda dünýä eýnenligini göz öňüne tutup 2008-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Ilm, Bilim, Medeniýet hakyndaky guramasy bolan UNESCO 2008-nji ýyly Mahmud Kaşgarly'nyň ýyly diýip oglan etdi. Hut şol ýylda, ýani 2008-nji ýylyň fevral aýynyň 21-i, 22-si günlerinde paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Mahmud Kaşgarly türkologiýa ilmini esaslandyrjy adly halkara ilm maslahat geçirildi. Na şol halkara ilm maslahat
hormatly prezidentimizin bir tagallası bilen ören ýokary guramaçylyk derejede geçirilip oňa dünýäniň ençeme ýurtlaryndan alymlar gatnaşdy. Hemde Mahmud Kaşgarlynyň türkologiýa ilmine goşan goşantlary, şeýlekem onuň ilm dünýäsindäki ornu hakyndaky gymmatly maglumatlar jemlendi. Biz ýene bir aýratyn zady bellemeli. Mahmud Kaşgarlynyň şu ýazan işi türkmen halkynyň bir atalar sözü, nakyllary, aýdymlary, riwayatlary, tymsallary, halk sazlary, şeýlehem goşgulary, bir näçe uly gowrumly etnografiýany öz içinde saklayan, şu etnografiýanyň taryhyň, edebiýatyň durly-durly ugurlaryny özünde jemleýär. Şonuň bilen birlikde bu kitabyň aýratyrlygy durmuşyň her bir puwdogyna uguruny ilmi esasda bermeklige çalışylýar. Ne kitap 8 bölümden ibaret bolup 1074-nji ýylda ýazylyp tamamlanylýar. Şu kitabyň tamamlanmagy 8 bölümdäki berilýän maglumatlar ýygyderlikde halkyň durmuşyndaky günnelik zerur bolan ulgamlara ýygyderlikde bölünýär. Bu kitapda jemlenýär halkyň geyinmek depdestury, ýa bolmasa da iýip içmek depdestury, saglygyna ulgamna değişli wakalary, edebi sözleriň ulanylşy, umuman kitabyň taryhy, halkymyzyň diňe bir edebiýatyny, dilini, sözlügini ýa türkmen diliniň bir edebi sözlügi ýa edebi sözlüginiň ýadygärligi hökmünde däl, ol taryhçylar üçin, geograflar üçin, kartograflar üçin, umuman ähli ulgamlaryň insanperwer ilmini ösdürmek üçin. Şonuň bilen birlikde matematika, astronomiýa ýaly ilmlere girdilipdir. Diýmek, biz Diwan Lugat et-Türk diýen işini bir halkyň, bir ilmiň, bir ugrun kitaby däl, ol dünýä halklarynyň medeniýetini türki arab sözlügi diýip tanalmaga münasip diýip aýdyp bilýär. Sebäbi kitabyň özü ýazylanyny arab diline ýazylypdyr. Şol wagt ähli edebiýatyň, diliň, medeniýetiň esasy bir dil birligi hökmünde arab dili peýdalanypdyr. Şonuň bilen birlikde bilşimde ýaly Garahanlar döwletinden bolan, ýagny Mahmud Kaşgarly 10-njy asyrda eýem beýşi taryhy eseriniň berýän maglumatlaryna görä Kaşgar diýä ö döwründe iň uly şäher döwletleri bolmak bilen medeniýetiň, owu hojalygyň gülläp esenligine bir näçe deliller getirýär. Ana şol delillere esaslansak Kaşgaryň boyundaky yerleşýän bol suwly derýalar bu ýerde owu hojalygyň gülläp esmek üçin uly mümkinçilikler döredipdir. Mysal üçin ol ýerde goýok bakçaly ekilleriň, şeýlehem miweli ekilleriň ekilmegi, ýa bolmasa da şol ýerdäki sorumly ekrançylygyň giňden ýola goýulmagy, halkyň ýaşaýyş durmuşynyň gülläp esmegine şert döredipdir diýär. Ýa bolmasa da Kaşgaryň gülläp esenligini diňe bir owu hojalygy bilen däl, ol ýerde dağ eteklerine ýaşaýan ilatyň demir magdan önümlerini öndürüp, şondan bir kümüşden ýa bolmasa misden durly-durly bedek şaýsepleri, dähmet gurallary ýasanlyklaryny we onuň Türkmenistanyň bir belli bolan orta asyr şäherleriniň içinden geçip gidýän ugru bilen dünýä ýüzüne çykan geçkinli haritlary bilen tanalan şäher diýip görkezýär. Ine Kaşgarlynyň şeýle uly bir lakamynyň dünýä ýüzünde ýanglanmagyna onuň hem şäheriniň gülläp esmegi, hem onuň döwründe Mahmudyň alyp baran eseriniň dünýä ýüzünde Mahmud Kaşgarlynyň şäheriniň hasan belende göterilmegine uly iz goýupdyr. Mahmud Kaşgary bu eserini ýazanyň esasy maksadynyň bir türkmen diliniň hem bir beýleki diller bilen esasan hem arab dili ýaly şeýle kämil dil bolup durýanyny suwd etmek bolupdyr. Sebäbi Mahmud Kaşgary eseriniň köp ýerinde arab dili bilen türkmen dili ikisi at başyny deňläp diýen ýaly çapyk gidýär, ikisi deň gidýär diýip şeýle meňzetme getirýär. Dogrudan hem Mahmud Kaşgary bu eserini Türki diyarlarda ýaşan beýleki türki halklaryň dil bilen bir hatarda türkmen diliniň hem ähli tire taýpalaryny, ähli boýlarynyň dillerini, dialekt, şeýle aýratyrlyklaryny ýekeme deriňäp öwrenýär. We Mahmud Kaşgary bu eserini 1077-nji ýylda Bagdatdaky Abbasi halifasyna sowgat berýär. Bu eseri Bagdatda halifa sowgat bermeginiň esas sebäpleriniň biri hem şol döwürlerde hemmemde belli bolşy ýaly Seljuk türkmenler hem arab
yurtlarına esasen hem Bagdat'ta özlerinin hükmüravarlıkları yürüdüpdir. Sebebi büyük Türkmen serkerdeleri iyem özünü şol yerlerde tanıdıp, şunun neticesinde hem bir Türkmen diline bolan ulu bir islah arzu emele gelýär. Mahmud Kaşgarly hem niyetinin şol yerlerdeki Araplara Türkmen dilini öğretmek için bu eserini yazanlığını beyan edýär. Türkmenler gaýtalanmajak medeni, ruhu we edebi kymmatlyklar döreden adamzadyň medeni we almy genji hazinasyna taýsyz goşan dünýäniň iň kadymy halklarynyň biridir. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Araplara da Türki dilini hem öwredipdir. Ana şeýlelikde şol Araplar bolsa Türki dilini bilesi geljigi sebebi siz bilýäňiz tarihte de Bagdadyň ýanyna 130 kilometr yerde Samarra şäher bardy. Oğullun şäheri diýerler. Oğul galasam diýerler ona. Sebebi oğullar halifaty goramak üçin şo taýda harby goşun taklardy. Aşna diýä, Avşin diýä, Vasika Nüşlür doğrudan 40 yıl Bagdad'ı göz astyna alypdyrlar. Şo 40 ýylyň içinde aýdýarlar. Ol Bunyat Oňgtawyna da var 830-870-nji ýyllaryň aralygynda şol halifaty dolandyrmakda oğul garby goşuny şo taklanýan ýerde oğul galasyna şolar seredediler. Hatta Samara Bagdad halifatynyň soň paýtagtam bolýar. Ýöne belli wagtyň içinde. Ana şeýlelikde doğrudan şo taýdaky oturan oğul dilini biljek bolup Araplar köp synaş getdiler. Ana şeýlelikde şol Mahmudam hem çağıran sebäpli şol Mahmud şo taýda baryp Arap Bagdad haliflara Diwana Logata Türk sözlüğünü ýazdyr. Şolar düşünmek üçin. Ana şeýlelikde şol heme okudypdyr, hem şol sözlük ýazdyr. Ana şo sözlüğün içinde 8.000'den geçe sözler var, Türkçe sözler. Hani düşünür şöyle. 300'den gowrak nakıllar var. Ulu kitaplan biri bunu son 3 toma yerleştirýärler. Ana şoň esasy gol ýazmasy bolsa İstanbul kitapxanasyna yerleşen oňam ullokan tarihi var. Olam o kitapyň bir belli bir tarihi sahypasyna ilki ýitýär. Soň 1915-nji ýylda Diyarbakır diýen ýerde. Olam Diyarbakır bolsa Ak Goýunly Türkmen döwletiň paýtagty. Ana şonu tapylýar diýär. Olam nähil tapylýar? Bu arada bolsa Melek diýip bir Türk alimi Türk Dil we Edebiýat jurnalyna 2008-nji ýylda şol ulu makalany çap edýär. Şu makala bilen deňeşdirseň bolýar Nurmurat Sarıhanowyň kitap powesti bilen deňeşdirip bolýar. Ve Nurmurat Sarıhanowyň kitaby bu Mahtumulyn diwany bolan bolsa, Ýanky Meleň ilmi makalasyna bolsa Diwana Logata Türk'ün kitaby bahasy bir kitapxanaň bahasyny deňelýär. Bu makalaň adam hem Ali Amiri Efendi ve Diwana Logata Türk makala. Ana şu makalada aýdýar bir goja ýanky kitap söýýän özüm kitapxanadan mady milli kitapxana özü döredýärdi. Ana şol Türkiýanyň şäherlerine aýlanyp ahyrin şu Diyarbakyr'a barýamşyn. Diyarbakyrda bolsa bir goja okumuş goja şol Diwana Logata Türk kitabyny ol öz sandygyna saklap keýwanyna daýypdyr. Mene ýarawsuzrak ne men basym gidämem mümkin. Şoň üçin kitaby satmajak boldy. Egerde birden kynçylyk düşdi diýe, onu sen şunu Hasan kitapxanaça ertip ber, ol satyp berer. Ölüm bahasy diýe 30 altın liradan aşağı düşüremem diýe. Öz aýalyna sarg edipdir. Ana aýalym onuň kynçylyk görüp şol kitapxanaça ekidip şo taýda da
şo kitabı satıp ber dip aýdýar Hasan. Ana şeýlelikde bir gün Ali Amiri kitap satýançyň ýanyna baryp aýdýar. Hani bir gowy kitaplar ýokmy? Men bir kitaplar göreýin ýa onu. Ay bar bir kitap, o bir hanım getiripdir. Egerde bahat bilen razylaşsaňa onu alyp bilersiň diýär. Bahat näçe diýär? 30 altın lira diýär. Oho, bu bahat diýär, nähili kitap düş bolýar? Muňa diýär, bir kitapxana alyp bol diýär. Men muňa diýär 10 altın lira bereň diýär. Ola diýär, ýok, ol etmez diýär. Ol kim diýär? Aýna şunu ýaly adam sywady, olam okumuşdy. Fark edip get aýdyp duruňa, şundan aşak düşüräýmen bahatyn diýip ben. Bädip. Onuň ay bolýar, men 15 altın lira bereň diýär. Olam etmez diýär. Mende başga pula ýok. Menini gidip getiräýmedim bir ýerden. Ola diýär, ay bilmedim diýär. O bir kitap, hukukta ökenip ödüm. Her ödek ağdaryp, feredip, okap, hiç aýyrlanak elinden düşüresi gelenek onu. Şo kitapxanaň ýanyna bir tanşy geçip barýardy. Sen diýär, maňa 20 lira altın lira berbilenmi diýär. Ol ýok ýanymda mende 10 bar diýär. Häzir men ýöne men golaýly ýaşaýan, men getiräýärin ýene. Onu şeýtirip şol kitaby 33 altın lira alýar. O dogrudan ol öz kitapxanasyny baýlaşdyrypdyr. 1923-nji ýylda aradan çykýar 66 ýaşya Ali Amir bu öz milli kitapxanasyny döwlete geçirýär. Ýöne öz şoň ady bilen galýar döwletde. Ol 16 000 kitap ýygnap barany şeýlelikde şu ýanky divana logaty türk täzeden sahna girýärdinim almy dolanşa girýärler. Şu kitabyň ýene bir aýratçylygyny bellemeli. Mahmud Kaşgarly bul hiç bir edebiýatdan göçürmän ýa-da bir edebiýata salalanman hut özüniň bir gözegçiliginiň esasynda özüniň baryp görüp şol türki sahralaryna, türkmen topraklaryna aýlanyp owuzlaryň taýpalary hakynda, olaryň tireleri hakynda, olaryň şiweleri hakynda gymmatly maglumatlary getiripdir. Kitabyň başynda hem belliýär, men bu kitaby elepbi esasynda ýazdym. Özü hem ýadatmazlygy üçin nakyllary, jümleleri, setirleri, şygyrlary getirdim diýip belliýär. Dogrudan bu kitabyň elepbi ýygyderliginde getirilýän sözler, şeýle hem 300den gowrak nakyllar, şol nakyllardaky pikirler yer gelende Kur'an-ı Kerimden şeýle hem hadislerden şol sözler bilen baglanşykly tymsallar getirilipdir. Bu kitabyň has hem gadyr gymmatyny artdyrýar. Mahmud Kaşgarlynyň özüniň berýän maglumatlaryna görä, şu Diwan Lugat et Türk diýen işini yürüýte tegelek karta atly yürüýte bir kartany çyzgysyny getirýär. Kartanyň çyzgysynda derýalar, şu öz gurrunny diýen wakalary beýan edýän atlary, derýalaryň, yer ýurda atlarynyň getirilmegi, şeýle hem dürli şäherleriň atlarynyň getirilmegi hakykatdan hem alymyň bir ugur bilen ýa-da bir eseri ýazmak bilen bir nukta-i nazara gönükdirilenäle köp ugury niýetlenýändigini görkezýär. Biz elbetde şu ýerde tegelek kartany çyzgysyny şu eseriň içinde hakykatdan hem yerleşdirilmeginiň özüni eýem şol döwürde kartograflar üçin hem geograflar üçin hem bir iň ilkinji taryhy çeşme hökmünde peýdalanmaga uly gollanma bolupdyr. Sebäbi 11-nji asyrda eýem ol öz eserini Yaponiýanyň yerleşýän ýerini görkezmek başarýar. Sebäbi Yaponiýanyň öz halky ilaty özleriniň yerleşýän ýerini 15-nji asyrda keskitlep karta geçiripdirler. Emma Mahmud Kaşgarly ol diňe bir özüniň türki halklarynyň ýaşaýan ýerde tutuş dünýä ýüzüniň kartasyny şol Diwan Lugat et Türk diýen işine yerleşdirmek bilen dünýäniň syýasy kartasyny özleriniň aýdyk geçýän şäherlerini gurrun bermek bilen şol tegelek karta çyzgylaryny geçirmek başarýar. Ine belli alim arheolog Öwet Gunnowdoýewiň berýän maglumatlaryna görä tegelek karta Mahmud Kaşgarlynyň esasy bir ýazgylary beýan edýän döwründe onu gözüňe getirmek bilen
özünün ähli bolan siýasatdaky ýerlerini şol kartada görkezipdir diýe. Şonu ýazmak bilenem ilki bilen onuň özünün ýaşan mekany bolan Kaşgarlyny, ýagny şol tegelek kartanyň merkezinde Assyköýlü goýýar. Assyköýlüň gün ortasynda bolsa Kaşgar ýerleşýär. Ene soňlugy bilen Kaşgar hem 8-nji 9-njy asyrda öz başlyklygyny gazanyp, ýagny Günnogor Türkistanyna ýerleşýän Garahanlar döwletiniň paýtagy şäheri bolýar. Almy edebiýatlarda oňa Günnogor kaganatlygy diýip at berilýär. Mahmud Kaşgarlynyň bu eserinde 8000-den hem gowrak gadim türkmen sözi yer alýar. Bu sözlerin käbiri häzirki döwrümizde ulanylýan bolsa käbirleri manysy tenkirlep barýan sözleri ýa-da olaryň käbiri bolsa düýbünden ulanışdan galan sözleri bolup durýar. Şu wagt biziň işgärler tarapyndan şol eseriň üstüne ilmi barlyk işler alyp barýar. Şol eser türkmen diline terjime edilýär. Sebäbi Mahmud Kaşgarlynyň bu eseri şeýle bahasyna ýetip bolmajak gymmat baha hazina ol bir ilkinji arapça türkmen sözlük bilen çäklenmän eýsem şol döwürdäki türkmen medeniýeti sunugaty bilen baglanşykly ençeme maglumatlar hem ödüşini alýan. Hatta Mahmud Kaşgarlynyň bu eserinde 300-den hem gowrak gadim türkmen nakly atalar sözü var. Hatta 9-njy 10-njy asyrda ýazylan goşgular ýerleşdirilen we Mahmud Kaşgarly her bir söz düşündürenne şol atalar sözünden nakyllardan hem şeýle misallar, timsallar getiripdir. Mahmud Kaşgarlynyň taryhyny, onuň döredüýçiligini, şeýle hem terjimehany öwrenen ençeme alymlar onuň ilkinji nobatda Kaşgar şäherindäki medresede okap bilim alanlygyny, soňra bolsa döwrüniň meşhur medreseleri, belki Merwdäki, Ürgençdäki, Nişapurdaky ýa-da bolmasa Hemedandaky medreselerde bilim alyp özüniň bilimini kämilleşdirenligi hakyndaky maglumatlary getirýärler. Ýöne şol şäherlerde uzak ýyllaryň dowamında ýaşanlygyna seretmezden şol medreselerde ymykly bilim alanlygy hakyndaky maglumatlar biziň güllerimizde ýazyw çeşmelerinde saklanyp galmandyr. Haçanda Mahmud Kaşgarly Bagdad şäherine gelenini ony bir ulu hormat bilen garşy alypdyrlar. Sebäbi ilim adamsyna şol döwürde hem ägirt uly bir hormat, syýlyk sarpa goýulypdyr. Mahmud Kaşgarlynyň bir tutuş dünýä sowgat eden şol Diwan-ı Lugat at-Türk adly eseri munyň özü Türkiýe halklarynyň däp desturlaryny, olaryň gymmatlyklaryny, dillerini öwrenmekde bahasyna ýetip bolmajak çeşme hasaplanýar. Mahmud Kaşgarly ömrüniň ahyrynda ýene öz ata ýurduna gaýdyp gelip şol ýerlerde ýaş türkmen çağalaryny ilim bilim öwretmek bilen geçirýär we 1105-nji ýylda hem şol Kaşgaryň golaýyndaky Obal diýen bir obada dünýäden gaýdýar we häzirki wagtda Mahmud Kaşgarlynyň şol guwurynyň üstüne bir kaşan bir gümmez dikilip onuň hatyrasy şeýle beýik derejede sarpalanýar. Mahmud Kaşgarly ilkinji türkşünas alym, ilkinji türkmen dilini öwrenmekde beýik alym hasaplanylyp onuň bu eseri bahasyna ýetip bolmajak şeýle gymmat bahaly bir sözlük hasaplanylýar. Döwrüniň beýik alim Mahmud Kaşgarlynyň döwrüni ýaşap geçen beýleki alimler bilen birlikde onuň edebiýaty, dili, medeniýete berýän ünsüni türkmen sözleriniň hakyky edebi dilini, edebiýatda meşhur bolan kärlerini, taryhda olaryň ýerleşen ýerlerini, eýilen ýerlerini, umuman döwlet tökmünde orta atylan bir näçe hanlaryň taryhyny şu Diwan Lugat et-Türk işinde Mahmud Kaşgarly beýan etmek başarypdyr. Mahmud Kaşgarlynyň taryhyny gurrun edilen döwrümüz has şylşyrymly, sebäbi Garahanlar döwleti 10-njy asyrda öz başlyklygyny gazanan, amma soň bir näçe ýerler eýlemek uğrunaky söwüşleriň taryhy bilen baglanşykly, eýlenen ýerlerde ogu taýpalarynyň ýerleşi bilen baglanşykly işleri öz eserine beýan edýär. Aýratyn gyzyklanma bildirýän zat okuyjynyň ünsüni çekmek üçin şeýle bir olaryň medeniýetiniň has aýratynlyklaryny açyp görkezýär. Alaýtada biziň hemmämiz üçin bir türkmen halkynyň etnografiýasy ol halkyň medeniýetiniň aýratynlyklary bilen beýleki halklary deňeşdirme usulyna ýazýar. Ene bulam Diwan Lugat et-Türk diýen eseri okuyjy okuyan wagtynda
şonuň gymmatyny, göze getiriljiligine has güýçlendirýär. Elbetde etnografiýa ilmine halkymyzyň medeniýetiniň aýrylmaz bölegi jemlenýär. Şonuň üçin hem diwan lugat et-türk diýen işi taryhymyzyň esasy ugurlaryny öwrenmek bilen halkymyzyň kimligini, nähil halk bolanlygyny, halkymyzyň medeniýetini, dil aýratynlyklaryny öwrenmäge ymtylyş döredýär. Ene şu etnografiýa ilmine geýinmek, däp desury, ýa bolmasa da pasyllaryň, aýlaryň, gülleriň ýigiterlikde getirilmegi, ýa bolmasa da ýylyň dowamyna 12 aýyň haýwanlar bilen baglanşdyrylyp goýulmagy, ýa bolmasa da 7 günüň aýratynlyklarynyň ýigiterli sanalmagy, atlarynyň aýratynlykda goýulmagy, bularyň hemmesini bir özboşly edebi sözlük esasynda sözleri ýigiterlikde beýan etmek bilen diwan lugat et-türk diýen işi türkmen halkynyň däl eýsem türküy dünýäsiniň iň gymmatly ygtybarly çeşmesi hökmünde diýip aýdyp bilýär. Sebäbi islenlik daşary ýurtly alimlary Mahmud Kaşgarlynyň diwan lugat et-türk diýen işini okamak bilen onuň edebiýatda, ilmi bilimi ösürmek, umuman türkmen halkynyň etnografiýasyny, taryhyny öwrenmekdäki gymmatynyň näme derejede beýikdigini görýärler. Ene şu esasan diwan lugat et-türk diýen işini Mahmud Kaşgarlynyň bir dünýäde iň belli bolan şahsiýetleriniň hataryna goşmaga esas öredýär. Aýtmalar kän entek alimler işleri üstünde. On okuwçylarym var. Esasan İbn Muhanna diýerler. Okuwçysy Sowatly. Ana şolam şäherdi ýanky Mahmuddan soň şolam işledi ol Mahmudyň sözlügini hem dörejiligini öwrenmekde. Ana şoň şäher boýunça da ilmi işler alyp barylýar. Bartal, Kononov, Alekseyev ýaly alimler Mahmud Kaşgarlyň Diwan-ı Lugat et-Türk arada eserini köp öwrenipdiler. Türkmen alimlerden bolsam Baymuhammed Garriyev, Gildiyev, Aşrapur Merezov, Ahalli ýaly alimler hem şol Mahmud Kaşgarlyň Diwan-ı Lugat et-Türk'i öwrenip şonu halka tanıtdy. Umuman Mahmud Kaşgarlynyň ilim dünýäsini, türkologiýa ilmini esaslandyrjy alim hökmünde goşan-goşanlar ümmülmezdir. Biz şeýle taryhda uly işler bitirip bütün adamzadyň medeniýetini uly goşanlar goşan ata-babalarymyzyň barlygyna, olaryň ilmi mirasyna buýsanmaga dogry haklydyryz. Bizi taryhda uly işler bitirip halkymyzyň hakydasyna baky giren ençeme şahsiýetlerimizi öwrenmäge, olar bilen baglanşykly ilmi işler alyp barmagy, olaryň dünýä medeniýetine goşan-goşantlaryny wagt etmäge döredip berýän ul mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadamyzyň ýyl ýurt bähwet işleri elmydama rowaşlyklara weslensin. Hormatly prezidentimiziň jany sag, belent taş aman bolsun. Mahmud Kaşgarly ýaly ýa-da Yusuf Balasagun ýaly, Zamakşary ýaly dilçiler bular günnogora uly täsir etdiler. Bilimde, ilimde artyrmagy uly mümkinçilik berdi. Hormatly prezidentimize türkmen şahsiýetine öwrenmekde berýän mümkinçiligi üçin jany sag bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rowaç bolsun. Ene şoň howunda şeýle eseriň talipleriň aňyna, ýaşlaryň aňyna öwredilmegi, olaryň watançylyk duýgusyny oýarmak, milli ruhda terbiýelenmegine uly şert döredýär. Mehriban halkymyzyň taryhynyň uzak ýyllaryň dowamyna bitiren işleri, ýazyp giden eserleriň üstü bilen öwrenilýär. Näşeýle çeşmeleriň bir hökmüne diwan lugat et-Türk hem nesilleriň aňyna ebedilik orun alýar. Diýmek Mahmud Kaşgarlynyň taryhy keşfi ýene bir näçe ýyllaryň dowamyna nesilleriň aňyna orunjak, nesilleriň aňyna uly ýyz goýjak eserleri bilen, şahsiýeti bilen tanalýar. Şeýle şahsiýetlerimiziň dünýäde bitiren hyzmatlaryny halkymyzyň arasynda wagt etmek, öwrenmek üçin döredip berýän mümkinçiliklerini üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýas. Rahman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işleri mundan beýlekde rowaşlyklara weslensin.